Gepleyer Azatlyk Radiosu. Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary Ahal welaýatynyň paýta meýdanlaryna ýygyma çekilip başlandy. 31 awgust 2 sentýabr aralygynda Lewap welaýatynyň Köýtönag, Kerki we Hojamaz etraplarynyň şeýlede Mokru we Amyderýa şäherçileriniň ýaşaýjylary Ahal welaýatynyň Sarax, Qaky, Tejen we Babadyxan etraplaryna paýta ýygyma çekilýär. Şeýlede Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň gury ýer goşunlarynyň Qaky we Tejen etraplaryna ýerleşýän harby bölümlerini ýetgerler soňky bir hepde bäri Ahal welaýatynyň durly künjeklerini paýta ýygymyna köpçülikleýin gatnaşdyrylýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gedlenlik şertlerini 30 awgustda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä Lewap welaýatynyň Agdalýan etraplarynyňky her kärenneç hojalykdan bir adam bilim terbiýeçilik edaralarynyň saglyk pudugynyň we beýleki büdjet edaralarynyň işgärleri öz deregine bir adam hakyna tutup Ahal welaýatynyň paýta meýdanlaryna ýygym çökmüni ýygymy uğratmaly edildi. Lewabyň paýtany gaýtadan işleýän fabriklarynyň we himiýa zawodunyň un kärhanalarynyň Uwa hyzmaty degişli kärhanalaryň işgärleri de Ahala ýygyma uğradylmaly edildi diýip habarçy goşmaça maglumat berdi. Ol Türkmen demir ýolları kärhanasy tarapyndan 31 awgust 2 sentýabr aralygyna Lewap Ahal aralygyna satylan otly biletleriň hem ýolawçylardan ýyllaryna gaýtarylyp alynýanlygyny, degişli orunlaryň ýygymçylar üçin petiklenýändigini aýdýar. Mundan ozalky ýyllarda ýygymçylar Lewap welaýatynyň Ahal welaýatyny oktýabryň 2-nji ýarymyna soğukdan öň çekilen bolsa, bu tejribe bu ýyl paýta mewsüminiň başyna başlany diýip habarçy aýtdy. Bu maglumat 29 awgustda Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň bu ýylky paýta mewsümini beýleki welaýatlaryň häkimlerine Ahal welaýatynyň döwlet paýta plan boşnamasyny ilkinji bolup dolmagy ýardam bermek boýunça tabşyrygyň berilendigini habar bermeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyklar we marşirowka maşklary dowam edýär. Şu günler döwlet edara kärhanalarynyň gatnaşdyrylmagynda Aşgabatyň Dagdan stadionunda geçirilýän maşklaryň gündeki esasda ýerden akşama çenli tapgyrlaýyn dowam edýänligini habarçylarymyz aýdarlar. Marşirowkalar ýerden akşama çenli toxtamaýar sebäbi durly guramalaryň işärleri nowatyna maşk edýärler. Şol birakda da maşklary bir näçe sagat öňünden barmaly, barmadyklara işden kowulmak howpa banýar diýip maşklary gatnaşan döwlet işärleriniň biri 30 awgustda Azatlyga habar berdi. Azatlyk bilen söhbetde şolan gatnaşyjylaryň aýtmagyna görä maşklar geç akşama çenli dowam edýär. Gece akşam garanky düşýänse maşk edýärler. Meselem düň akşam sagat 5-de Türkmen Newit gazydan topar maşk edýärdi. Olar 240 adamdy, her hatarda 20 adamdan muňa korobka diýerler. Newit gazyň korobkasynyň maşklaryndan soň sagat 7 töwereginde Maliýe ministrliginiň korobkasyny meýdana çykardylar. Esatan olar banklaryň işärlerdi. Ol ýerde kimdir biriniň ýetmezçilik eden bolmak ihtimal sebäbi jaň edip gıygyryp başladylar diýip şol gün Dagdan stadiondaky maşklara gatnaşdyrylan döwlet edarasynyň ýene bir işgäri Azatlyk radiosyna adyryň efirde tutulmalyk şerti bilen gurrun berdi. Türkmenistanda köpçüligiň gatnaşdyrylmagyndaky marşirowka maşklary döwlet bayramçylyklaryna we uly syýasy wakalaryna görülýän taýýarlyklaryň aýrylmaz bir bölegine öwrüldi. Häkimetleriň guramaçylygyndaky maşklara döwlet edara kärhanalarynyň we studentlaryň gatnaşmagy hökmany hasaplanýar. Garaşsyzlyk bayramyna şu ýylky taýýarlyklar awgust aýynyň başynda başlanypdy. Habarçylarymyzyň söýlerine görä şu ýyl marşirowkalaryň guramaçylary Prezident Berdimuhammedowyň daşynda jem bolmagy çagyryş edip günbatar ýurtlary bilen Amerikanyň Türkmenistana ziyan ýetirip ýykmak isleýändikleri barada çykyş edipdir. Wagtçy resmiýleriň şol sebäpden duşmanlar bizdäki ykdysady kynçylyklary aňmaz ýaly türkmen halky özüni bagtly we bagtyar alyp barmaly, owadan geyinmeli diýip aýdandygyny habarçylarymyz 6 awgustda habar berdi. Daşky duşman retorikasy Türkmenistanyň içerki siýasatynda tas ilkinji gezek ulanyldy. Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soň ýylan edilip 27 oktýabrda bellidi. Ýurt resmiýetleri 2018-nji ýylda bu tenäni bir aý öňe sürşürdi. Berdimuhammedow Aretiň ýol başçysyny prezidentiň Newit gaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýol başçysy
Igor Makarov Türkmenistanyň prezidentiniň newtgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň eksperti hünärmeni wezipesini bellidi diýip Türkmenistan Altyn Asr saýty 29 awgustda habar berdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň habar bermegine görä Türkmen prezidenti 29 awgustda Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýolbaşçysy Igor Makarov hem de Türkmenistanyň prezidentiniň newtgaz meseleleri boýunça geňeşçisi Ýagşygeldi Kakaýewy kabul etdi. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä Makarov prezidentiň newtgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesini bellemegi Kakaýew teklip edipdir. Soňky döwürlerde Igor Makarowyň Aşgabatda edýän saparlary ýygjamlaşdy. Ol mundan ozal 9 awgustda Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu duşuşykdan soň Areti kompaniýasynyň energetika ulgamyny Türkmenistan bilen täze bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmäge gyzyklama bildirýänligini habar berdi. Döwlet ýeçiligindäki Türkmen medeniýetynyň habarlaryna görä düýbi Moskwada we Jenewada ýerleşýän Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýolbaşçysy Igor Makarov 29 martda da Aşgabatda bolup Türkmen prezidenti bilen duşuşyp Şonda Makarov bilen Berdimuhammedowyň Aşgabatyň köçelerini velosiped sürýän pursatlary Türkmenistanyň döwlet telewizionyny görkezildi. Bu duşuşykda Makarov Berdimuhammedow döwlet medeniýetynyň habarlaryna görä sport velosipediniň iň täze görnüşini sowgat berdi. Forbes jurnalynyň maglumatlaryna görä 2,11 milliard dollarlyk baýlygy bolan Igor Makarov 1962-nji ýylda Aşgabatda doguldy. Onuň resmi terjime halynyň ma'lum bolşuna görä Makarov Aşgabatda öňüni besdi we 1983-nji ýylda Türkmenistanyň häzirki magtumulynyň adyny göterýän döwlet universitetini tamamlady. Media maglumatlaryna görä 2015-nji ýyldan öňki ady ITER bolan Areti kompaniýasy 90-njy ýyllarda Türkmenistanyň gazynyň Russiýadan daşary ýurtlara eksport edilmeginde uly rol oýnady. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýokary hujaýlarynda bilim alýan türkmenistanlaryň sany şu ýyl çürtkesik azalypdyr. Täjikistanyň bilim resmiýetleriniň ma'lum eden soňky sanlaryna görä hususanda Duşanbeýanyň pedagogika universitetine şu ýyl Türkmenistandan diňe 3 adam okuwa giripdir. Azatlyk Radiosynyň täjik gullugynyň habarçysy şu ýyl Täjikistanyň bu ýokary hujaýynda Türkmenistandan diňe 3 okuwçynyň bilim aljagyny, geçmişde bolsa türkmen abituriýentleriniň sanynyň 1000 adamdan köp bolanlygyny belliýär. Türkmenistanyň raýatlary biziň ýokary hujaýymyza iki ýurdyň bilim ministrlikleriniň arasyndaky ýalaşyň esasynda we synaglary tapşyran soň ýerlerde türkmen studentleri geografiýa, himiýa, fizika we matematika fakultetlerinde okuýardy diýip Täjikistanyň Döwlet Pedagogika Universitetiniň muallimi Hibil Zakirzoda aýtdy. Resmi maglumatlara görä Täjikistanyň ýokary hujaýlarynda 2000 çemesi türkmenistanly student bilim alýar, olaryň köpüsi pedagogika ugruna saýlap alýarlar. 2017-nji ýylda bolsa ýurdun ýokary hujaýlarynda 4000 çemesi türkmenistanly okuýardy. Täjikistanda bilim alýan türkmenistanly studentleriň sany geçen okuw ýylynyň dowamında azalyp başlapdy. Şonda täjik resmiýetleri munyň sebäbini türkmenistanly studentleriň öz ýurduna giden soň gaýdyp gelmeýänligi bilen düşündiripdi. Azatlyk Radiosynyň habarçylary we dinleýijileri Türkmenistanyň serhetçileriniň Täjikistana okuw barýan ýaşlary serhetden geçirmeýänligi barada ençimegedek habar beripdi. Şol burakda da Türkmenistanly studentler Täjikistanda okumagyň öz ýurduna garandy maddi taýdan has el ýeterlidigini aýdýarlar. Meselem Täjikistanyň okuw jaýlarynda bilim almagyň resmi bahasy ortaça $500 barabar bolýar. Türkmenistanda okuwa girmek üçin soralýan paranyň möçberi ortaça $16,000 barabar. Täjikistanyň bilim ministrliginiň maglumatyna görä şol Täjikistanyň ýokary okuw jaýlaryna 4000 daşary ýurtly okuwa giripdir. Olaryň arasynda şol Özbekistanlaryň sany köpelipdir. Diňe bir pedagogika universitetine Özbekistandan 2000 adam okuwa giripdir.